Hallışa kuğdun dost tiktakten dittir. Hallış näme o? Hallışyň atasynam kuwaryn men bileden geldi. Bolmana Gudyza suw sepen ýany boldy. Yüz ýoga onda indi tiktäge girmäne hallışda yüz galmady o. Ya ýene tapylyp gelermi garnagyr ýany bir ýerden. Ýene lekin o küni göt beren murdagabyň hakyky gerçek ýüzüni orta çykardym, millete görkezdim. Köp adamlar hoş bolupdyr menden. Hallış ýok etdiň tiktäkden diýip. Köp adamlar pulny ýediren eken o çala berene. Lekin millet halkam tanydy onuň asyly gerçek ýüzüni. Hallış çala beren daýa. Gaýdyp tiktäkde görsem lekin başga rakam biýab ederim seni. Hallış eger men video malyňdan çyksa. Görmeýin sen tiktäkde. Götber bilen, saldyr bilen. Hallış. Sana sögem ýok, kommentarya ýazan jiger ýene sen güňe alama. Hallışa sökýän men. Darip ayna geday bilen Dubayda düşen suratlaryň bar mende. Paylaşaýynmy diýipdir. O neden çykdyn de? A men ayna gedaýy durmuşymda gören zadymdan ýakyndan yüzbe-yüz bolup yüzleşip sen suratlaryny neden tapdyň? Inanmaň mehribanlar munyň gepine sözüne. Çattypatda da näme goşasa bol ýasasa bolanlar goş bilen. Şol häzirki döwürde ha çattypatda diýip bir bela çykan, şoňa berseň eksiňe nädip ýasasaň ýasap berýär, nädip ýasa diýseň. Dubayda oturup, Londonda oturup, Ýewropada oturup, Amerikada oturup, Aşgabatda oturup, Awganistanda oturup, nirde oturup ýasa diýseň çattypatda saňa şo diýip ýasap berýär. Olam öňem bir näçe sanaga meniň suratymy ayna gedaýy bilen durmuşy çykyp durup suratymy ýasapdyr çattypatda. Meniň söýgülim aýtýar, bu gyz kim ýa munyň bilen durupsyň sen ýa durmuşa çykdyňmy ýa diýär. Şo men bolanlar sizlerden haýyş etýän ýasamaň men suratlarymı ayna gedaýy bilen çattypatda berip. Mehribanlar inanamaň meniň suratlarym ayna gedaýy bilen düşen suratlaryma biriňizem inanmaň mehribanlar. Hemmesi ýasalan çattypatda. Suratym düşen bolsa bir gyz bilen oňa inanmaň, hemmesi ýalan. Taki men bir videoda birlikde bir gyz bilen ýa ayna gedaýy bolsun ýa ýene bir gedaýy bolsun birlikde yüzbe-yüz bolup videoga düşmesem ýasalanan suratlar hemmesi montaj. Montaj çattypatda ýasalan, gurşalan, düzelenen. İnanmaň mehribanlar, taki gözüňiz bilen özleňiz birlikde meni ayna gedaýy bilen görmeseňiz, videoda görmeseňiz, ýasalanan çattypatda gurşalanan suratlara hiç gaýdyňyz inanmaň mehribanlar. Videom göndöngöni men jytdy tawuklamyň horazlaryna değişli. Çağır. Jytdy erkim ödärim çağırsyn gelin aýtjak sözlenme. Bol wagtym ýok şahara gitmelmen. Bol. Çağırın erleňiz, çağırın gelsin gurlaşjak. Men bu ýagdaý bolmaýan, men size iýim berip, owa seredip, owa siziň dermanyňyzy döküp, wada edip, hemme zat berip, sizden bir 5 tane ýumurta almajak bolsam näme gerek siz meniň? Ha? Yüzleri ýok, horazlaň çykmaz. Eretdiň heleylerini çykarýala. Horazlaň yüzleri ýok çykmany. Nirden bolsun ýüzüňe? Diňe heleyleňi tutýaňyz ha öňüňde? Ha, çykmadyň başga wagt horazlar dimdik dur, inni diňe seret. Ana, aşakda durandyrlar sırtarlyp. Han girik göreliň, moş yüzlerini alandyrlar, bir ýumurta zat berendirler, han göreli. Ana. Ha, heret. Bir giden horaz wa, birem durma çykmady ýa çykdyýsan, başga wagt çykyp durýarlar. Seret birem çykan däldir. Inni seret ýumurta. Indem şu ýumurta ýok bolsa, gon palawa goýarak. Oo! Maňa seret. Vah, ben horazlam namyz edipdir. Şunça tawukdan birje ýumurta. Bolýa. Näme köpüslap adyndan galmaly, onça munça borlagunça indem men şahara gidýän. Diňläň. Şahardan gelýänsem, adama bir ýumurtadan ustaýda bolmasa menden gaty görmän. Göni, atamdan öpüşede, ýapalaw ýetmişede ýöreýiňiz. Bıldatlardan Duran Akderi'nin haberi
Yok mu ka, var mı ka deyittirmi ya, yok mu ka diye. Duran Akderi kim boldundu? O neyden çıktı? Näme zatlardan, näme diyecek bolýarsyň dogan sen, näme düşündirecek bolýarsyň? İýenin siňirip bilen ýokmy ya, näme? Duran Akderi kim bolýarynda onuň? Her gün bir täze kommentariýa ýazýan sizler bir samsyk düşmez ýanyk zatlar. Amen tiktägimde Duran Akderi'nin görübäme. O neyden çıktındı? Şonu kim bolýar? Burayda men tanamagyn o Duran Akderi'ni. Tuwa, zayb aletdiň iýirikdirdiňiz de. Birisi Ayna Geday diýip ýazýar, birisi Duran Akderi diýip ýazýar. Birisi mazanygym Garaja haywan diýormy, gör diýormy, başga diýormy? Sara diýormy? Ay bolledaň men tanamaýan zatlar adamlar ýazmasaň da men tiktägime kommentariýada. Muňadan garab Duran Akderi kiminde onu kim tanıyor? Durmuşa çıktın mı deyipdir. Yok ayntag agam hali wagt bara. 13-nji aýyň 35-nji taryhyna çıkaryn diýip otyryň. Tek näme dogan sen oýnaýanmy menimi? Gyzlar durmuşa çykdyara, erkeklerin, oglanlaryň durmuşa çykanyny gördüňmi sen? Oýnap sorýan menden şuna özüň bilmem, men oglanlygymy bilmem. A gyzlar çykdyara durmuşa, oglanlar çykany oga. Samsykmy sen, mahawmy sen, näme sen ey? Mahaw bolmasaň abi bilip bilmem, men oglanlygymy bilmem sen. Böyle sorak etmezdiň menden sen. Oýnaýanmy ya meni? A ýazmasaň ha, şetýän sen şular ýaly kommentariýan men tiktägime. Zayb aletdiň o. Gyzlar çykýar durmuşa, oglanlar durmuşa çykan çaka kimden eşdiň sen? Ya oýnap etýäňmi muny? Hudaý tarih yer tarsyn seni. Zarip diýişiň çok gözel. Kendi diýişiňmi? Yo toganım, meniň öz diýişime da bul. Şol hem saýamyz bar birek goňşymyz. Şol akşam uhlap ýatypla diýişini şo çaparkediniň gapdalynda bir miz jagaz bolýar, mana şular ýany miz jagaz çaparkediniň gapdalynda. Ana şonuň şu üstünde çıkaryp goýan ekeni diýişini, soň men şonu ogurlak aýtdym. Şonuň goňşymyň diýişi bul. Öz diýişim däl, kendi diýişim däl. Onda öz diýişim bolmasa başga kimiň diýişi bolar? Elbetde öz diýişim meniň. Näme adam oýnaýanmy sen? Başga merdimiň diýişini men öz diýişimi öz agzyma nädip oturdaýyn? Mümkinçiligi barmy şonuň? Ýok. Samsyk soraklar etýäňiz maňa. Ýöne diýişim maksadyň üçin sag bol, meladatlyk bildirýän spasiba. Ýöne adam oýnap kemsitip böyle kommentariýa ýazmatikdägimi dostjan, senden haýyş etýän. Hemme goşka aýtdyň, diňe maňa aýtmadyňa Zeripjan diýipdir. Saňa da maýlyp bereýin. Mirajan, senem kem galmaşyl hemmelerden. Feret, diňnonda. Ýymalany berdim, ýymajyk tapdym, ýymajygymy eltip mamama berdim, mamam maňa çörek berdi, çöregi eltip tuğuma berdim, tuğ maňa ýymyrtka berdi, ýymyrtkany eltip derýa taýladym, derýa maňa köpügini berdi, köpügini eltip tuğda çaldym, tuğ maňa gabygyny berdi, gabygyny eltip oda berdim, ot maňa külünü berdi, külünden men nas ýasadym, nas gurşap nasy eltip dukandara berdim, dukandar maňa puluny berdi, puluny eltip kanta berdim, kanty katyr iýik goýdum. Boldy mende doganym. Mirajan goşgymy eşdip halanmasaň diýip begenen masaň kommentariýa jagad ýazagay, like maýkam basagay şu mizaýlyň üstünde men görüp durandym şu tiktäginde. Şoňa tıklasaň like bastygyň bolýaş barmagyň aşu ötürip tıkla, aşu like gelýärsäň maňa like bastygyň bolýar. Sag bol.